Salam watandaşlar. Salam Merdan aga, Arslan kardeş, hoş geldiňiz. Salamlaşsaňyz soň dewam etsek. Hoş geldiňiz tekrar. Hoş bulduk esenlikler ýurtdaşlar, oňatmy doganlar? Sag ol. Salam ildeşler. Bugünkü gepleşigimiz raşizm hakynda ýene taryhdan. Geçen ýutubda öňüme bir bir taryhy subutnama çykdy, şuny okaýyn hem şu hakynda biraz gürrüňdeşlik edeli däli dedim. Glazami istoriýa diýen bir kanal bar. Bu Kazak Kazakstanyň kazaklaryň kanaly. Bir kazak taryhçynyň kanaly. Gowy zatlar ýazyklar. Gyzyklanan bir watandaşlarymyz bolsa girip okap bile. Gowy taryhdan subutnamalar bar. Bärde şu Türkmenistan diýip ýazylany üçin dykgatymy çekdi. Şunuň üçin bir şuny okaýyn, şunuň üstünde birazjyk gepleşik edeli dedim özara. Watandaşlar okajagym subutnama rus dilinde. Rus dili düşünýän watandaşlarymyz, ildeşlerimiz köp. Şunuň üçin ýani çevirip bilmedim muny uzyn. В этот день, 26 января 1944 года, в Мазырском районе, районе Гомельской области Белорусской ССР был убит Калдыркараев Джумагали, казах, герой Советского Союза из Туркменистана, родившийся в Каракалпаке, Узбекистан. Почему сразу три республики фи фигурируют в его биографии? Давайте разберемся. Сначала официальная биография, которую цитируют э, все русскоязычные сайты, в том числе и Википедия. Калдыркараев Джумагали родился 28 марта 1942 года в ауле Иван-Яб, ныне Ходжейлийской, э, Ходжейлийского района Каракалпакстана. В семье крестьянина, казах, образование неполное среднее. С 1948 года жил и работал в колхозе именно имени Кирова Калинского района Дашаузской области, Туркменской ССР. Окончил курсы, работал э, трактористом. Весной 1941 года был призван э, в Красную армию Калининским РБК Дашаузской области, участник Великой Отечественной войны. 1941 года особо отличился в, а, в боях при форсировании реки Днепр и удержании плацдарма на правом берегу. В ночь э, на 27 сентября 1943 года красноармеец Калдыркараев в составе трех расчетов ПТР одним из э, первых переправ, э, переправился на правый берег Днепра в 20, 20 километров севернее села Комарин. Ныне поселок Брагинского района Гомельской области, захватив участок вражеских траншей войны, удерж, удерживали, удерживали его, обеспечивая форсирование реки Ратой. За этот бой в октябре 1943 года был представлен присвоение звания Герой Советского Союза. Şöylece biraz düşündürüş geçireli, soň yzyny ýene dowam ederis. Biraz uzun bu. Şu ýerde hazır ine şu başynda aýdyp geçdi, üç SSR, üç respublika degişli diýip ýaňky oglany. Kazakystanda doglan. Ha, Kazakystanyň Jumagülü kazak, milleti kazak, pardon, milleti kazak. Ýöne Karakalpakystanda bolup, Türkmenistanda uruşa giden, Türkmenistanda ýaşaýan. Şu üç respublikasy, üç respublika hakynda aýdyldy-da şu ýerde şu oglanyň. Kommentariýa beribereýinmi? Hawa, kommentariýa berseňiz düşüneniňizden az şu ýere çenli okadym, ýene yzy bar buny dowam ederis. Indi raşizm, ýagny Russiýa. Rossiýska imperiýa diýýär-de, şol Orta Aziýa we Gazagystana gelende. Indi Orta Aziýa, Gazagystan näme üçin Orta Aziýa garanoklar? Ýagny Sibir Sibire degişli diýip görkezilýär-de geografiýada. Şonuň üçin Orta Aziýa we Gazagystan diýilýär. Onsoň ýaňky oglanyň durmuşy üç jumhuriýetden ybarat bolupdyr-da. Indi şeýle bir maglumatlar bar, internetde bilgi, hakyky ýaňky raşizm ýazan nemeler bar-da, raporlar bar. Nähili hereket edilen bolsa, döwründe näme edilen bolsa, bizler ýagny tuzemis, ýagny biziň öz ýerimizde bizleri tuzemis görüpdir-dä bular-da, başga ýurtly. Indi ýaňky oglanyň durmuşyny nähili başdan aýak düşündirse bolar, ýagny şöyle gözeňe gözeňe gelýär-de. Şo döwürler şu Rossiýsk imperiýa gelýär. Kaýyl bolan obalar, şäherler olarda mana hiç hili bir neme ýok, ýagny olary ýok etmek, ýene etmek ýok, diňe ulanypdyrlar. Uruş bolan ýerlerinde alyp gidip işledipdirler. Onsoň araba gerek bolsa araba, keçe, gymmatbaha şaý-seplerini zenanlaryň onsoň şonluk bilen ýaňkylaryň eliniň ýaragyny, atyny alypdyrlar. Ýagny harby goraga, ýagny ýa bunt galdyrmana mümkinçilik goýmandyrlar. Indi ýaňky oglanyňam üç ýurduň içinde aýlanypdyr-da jumhuriýet. Bularyňam köpüsiniň näl bolupdyr? Şol garşylyk görkezen tireler bar ýa şäherler, obalar, olar näme edilipdir? Tutuş diýen ýaly ýakylypdyr. Onsoň çagalaryna çenli, bäbeklere çenli naýzadan geçirip, karatelnyý operasiýa diýip geçýär-de, dokumentlerinde şeýle geçýär-de. Gyzyklanýanlar internete seredäýmeli, bilgi kän. Biziň HSM ýa Telegram kanalda-da bardyr şo kitaplar. Hawa. Ýaňky garşylyk görkezen öz topragyny goran ýaňky aýdaýyn bir bölek-bölek adamlar diýip aýdaýyn-da, ýaşaýjylar. Bular mejbur edilipdir. Ýa Hytaýa göçüp gaçypdyr, ýa Türkmenistana gaçyp gelipdir. Öz janlaryny goramak üçin. Ondan Garagalpagystana şeýdip. Onsoň bu taýda bir edilen zadam Ýaşulularyň köpüsini, ýagny düşünje berip biljek, ýaşlara düşünje berip biljek ýaşulularyň köpüsini ýok edipdirler. Ýagny taryh hem şolar bilen gidýär-de. Onsoň bularyň ýerlerini üýtgedipdirler ýörite, ýagny topragyndan, ýurdundan jyda düşüripdirler. Ýagny goparýarlar-da bir ýapyşara ýer galanok. Nirde rugsat berse şo taýda ýaşalyp berlen. Ýagny erkinligini, ýagny erkinligini alýarlar-da. Ýerli ýaşaýjylaryň, şu Orta Aziýa we Gazagystanyň ýaşaýjylarynyň erkinligini elinden alýarlar. Şeýdibem diňe ýaňky ýigidimiziň durmuşy däl, müňlerçe ýaşaýjylaryň, ýagny Orta Aziýa halklarynyň durmuşy şeýle bolup geçen-de. Ýagny garşylyk ýa erkinlik üçin göreşenleriň köpüsiniňki şeýle bolan. Onsoň ine biziň öz ýurdumyzy alsagam şonuň ýaly. Bolanda Gazawat diýjeksiňmi, soň Gökdepemi, o iň öňde başda Hywa bar, iň soňunda-da ine şu wagtky Türkmensähra bolup Eýranyň bölüminde galanlar. Şo taýlaram hemme ýeri ýazylan-da durmuş göz öňüne geçýär şeýle. Bagyşlaň. Onsoň ýaňky oglanyňam Şolar şoňky ýaly meňzeş bolmaýar. Indi ata-babasy barada hiç hili ýazylmandyr-da. Ýok, yzynda bar, az dowam ederis, yzynda bar. Yzyna az okaýyp, soň kommentariýa bereris muňa. Bolýar. Raşistki imperiýa ýene şolary Beýik Watançylyk urşy diýip äkidipdir. Ýöne Onuň ata-babasyny ýok edip gelipdir, topraklaryny elinden alypdyr, basyp alypdyr, hemme gymmatlyklaryny elinden alypdyr, iň esasy gymmatlygam erkinlik elinden gidipdir. Ýene-de şol adamlaryny ýene-de şol öz peýdasyna ulanypdyr. Ýogsam Ol Germaniýa biz üçin edil Orta Aziýa we Gazagystan üçin näme zyýan edip bilerdi ýa etjekmidi we onuň ýaly niýeti barmy döwürler bol sorag sorag astynda galýar-da ýöne raşizm özi üçin ulanypdyrlar. Häzir Ukraina ulam ýüren ýüren ýaly-da. Häzirem şu taryh dewam edip duran. Şöýleräk nemesi ýene. Bolýar. Sag boluň indi yzyny okaýyn soň ýene. Примерно в таком же стиле пишут о нем и другие русскоязычные ресурсы, особенно российские, занимающиеся прославлением советского прошлого. Картинка второй. Мол, родился, пошел в школу, сел на трактор и тут на тебя, на тебя война. Необходимо идти добровольцем защищать Родину и Сталина, что называется отдать долг Родине. На всех этих пафосно составленных советскими психологиями и биографией. Выросло не одно поколение, миллионы людей и сотни тысяч потенциальных советских солдат. С детства воспитывая в духе, пошел добровольцем на фронт. Васок, э, Совок и Россия, по сути, со школы зомбировали мальчика. Без, безогра, безогава, не, да, безоговорочно, безоговорочно идти на войну. Ha, tamam. Куда партию пошлет? Неважно, Афганистан это или Венгрия э, с ГДР. Ведь отцы и дед, деди, деды шли же добровольцами защищать родину. Так и сегодня астраханские казахи или буряты с якутами, воспитанные на высокопарных, защищенных цензурной биографии, идут умирать в Украину за идею русского мира. Hmm. Ee, Şu ýagdaýlar geledi hazır indi. Üstüne söz neme düşünjämi goşsam bolarmy? Hawa, hawa. Indi ýaňky awtoryň ýazyp geçýänleri bar-da, bir Sawok diýen şol raşizm imperiýasyna gulluk edýän neme bardyr. Menem şuňa düşünem ýok. Şuňa näme eken dedim bu. Bilgi bermeli, ýagny bilgi berýän nemesi bardyr. Nähili diýip aýdaýyn, bir gurama-da senzuradan geç, senzura bar içinde. Ýagny Orta Aziýa, ýagny halka görkezilmeli, argument hökmünde görkezilmeli bir neme bar, bilgi bar. Ondan aşagy taryh zat hiç hili aýdylanok. Soň nähili diýip aýdaýyn, şol şol adam mesele ýaňky gazak ýigidimiz Sowet Soýuzynda doguldy, şoňa-da borçly. Git neme, onsoň öz öz islegi bilen urşa gitdi, watanyny goramana diýip, bir gysgajyk halkyň, köpçüligiň bilinmeli informasiýasyny berýärler-de. Aslynda öýle däl ol häzir aýdaýyn on altynjy, on sekizinji, 1916, on sekizinji ýyllar arasynda Rossiýsk imperiýanyň Ýöne Ýewropada urşy geçýärde. Şonda-da tuzems diýip, ine bizlerden, Orta Aziýa we Gazagystandan ýene halklary urşa diýip alnyp gidipdir. Onsoň o taýda hiç hili dobrowolnyý neme ýok. Öz islegi bilen hiç kim gidenok. Boýun bolanlara gamçylanyp ýene edilip, her obadan Meselä, sanyna görä 500 adamlyk oba bolsa, şoňa görä adam çykarýarlar. Nirdede ýaşlary, 19 we ýa 43 ýaşyndaky işe başar işindäki adamlary alýarlar-da. Onsoň ýok garşylyk görkezenlerem ýaňky aýdyşymyz ýaly obasy bilen ýakýarlar. Kimsi Eýrana gaçýar, gaçy bilen, kimsi Hytaýa gaçýar, kimsi Mongoliýa geçýärler şeýdip. O taýda hiç hili dobrowolnyý zat ýok. Ýöne indi şeýle bir zat bar-da, ýaňky gazak ýigidimiziň gelejegem bar-da indi, ogly gyzy boljakda. Indi Şonuňam bilmeli informasiýasy bar şo taýda, ýagny ondan artyk bilmeli däl. Ataň öz islegi bilen gitdi, ýa geroý boldy. Ine Sowetskiý Soýuza da gahryman boldy, ýene medal aldy diýýär. Ine senem şonuň ýoluny dowam etmeli diýip bir nemäni berýär-de, düşünjäni berýär. Onsoň O taýda diňe şu näme edilýär Rossiýski imperiýa hyzmat edýäň sen. Saňa tuzems diýer, saňa çorny diýer, saňa çurka diýer. Welin ýöne Ýene-de seni ulanýar şo taýda. Öz imperiýaň nemeleri üçin-de, hyzmatlary üçin. Ýani psihologlar, garaň şu ýerde ýazylan psihologlaram bar bu işde diýýär. Ýani psihologlaram şu işler bilen şu adamlaryň beýnini ýuwýarlar-da. Hawa, ýani kaçal nemeler bar. Metod diýýär, ýani işiň bir düzgüni diýýär-de, şony bir göz öňüne getiriň, komissiýa döredilýär. Onsoň bir orta bir plan atylýar. Biz nädip ulanmaly imperiýanyň hasabyna adamlaryň. Onsoň Gazagystanyň, Türkmenistanyň, Gyrgyzystan, Özbegistan, Täjigistan şolaryň halklaryny biziň özümizden gowy tanaýarlar olar. Onsoň nähili ýagdaýda şeýdip ulansaň boljak, näme diýmeli, Kim garşy çykyp biler? Ine, taryhçylar, ine, aýdyň adamlar, olaram aýyrýarlar, ýa Sibire ugradýarlar. Geplemez ýaly edýärler-de, garaz, hiç hili bir taryh bilinmez ýaly. Onsoň taryhyny bilmedik, aňyrsy boş adam gelejeginem şeýdip ýazyp görkezýärler, indi sen Sowet Soýuzynda doguldyň, sen biziň adamymyz, sen neme, Watan üçin borçly sen diýýär. Şonuň ýaly edip işlenýär-de bu sistematistiki diýilýär-ä, ýagny bir sistema döredýärler, şonuň ugrunda-da halklary ulanýarlar. Şonuň ýaly. Arslan kardeş barmy siziň aýtjak goşmak istedigiňiz? Bolmasa soň yzyny okaýyn. Hawa bar, sag boluň söz bereniňiz üçin. Hawa bu Orus imperiýasy hem janymyzy hem aklymyzy ýuwup özüne hyzmat etdirip gelipdirde. Gaty kän oň ýaly tar nemelerimiz wakalary eden işleri hem hemşe biziňkileriň ýagny Orta Aziýalylaryň türki döwletleri özüne ulantyrypdyrlarda aklymyzy ýuwup meselem ne şu ýyllarem aýdyp durlar orus bizi goraýar zat diýip şo döwürlerem şoň ýaly bir sözler zatlar ulanyp biziňkileri kän ulanypdyrlarda e, mysallary kän munuň Şuny hem aýdyp geçiň, bu wakanyň bolanyna şu subutnama 80 ýyl bolan. Ine şu ýyl 26-njy ýanwarda 80 ýyl boldy. Buýruň dewam edip bilersiz. Bolmasa yzyny okaýyn. Okaň yzyny okaň. Aha yzyny okaýyn. Ну и кого невозможно Ну и никого не возникло вопроса, почему в биографии казахских героев Советского Союза нет имен родителей, родственников, братьев, сестер. Казахской тюркской традиции обязательно знание семи колен своих предков. Где они все? А, а молчать молчат российские и советские пропагандисты по одной простой причине. Расскажи они честно. 20 века и 30-х годах э, вся аура э, благородной и чистой родин, Родины в лице СССР испарится и исчезнет как мираж. Реальную трагическую судьбу Калдыркарова необходимо искать э, на казакоязычных ресурсах. Джумагали родился в казахском ауле рода Акпан Адаев, Кызыл-Су, Манги, э, Мангистауской области. Мать и отец, дед, все именно, как и э, полагается, полноценная биография перечисляется Марьям, Мендигюль, Калдыркара, Каонкали и Сулейман, Султангали, Эсмагамбет. 20-е годы перенесли в аул большие перемены, пишут из, э, в статье. Речь о так называемом гол, э, голоде в Поволжье, устроенном советской власть, уст, э, устроенном советском властью. Жестокая советская власть стала насаждать коллективизацию, подавляя многовеков, многовековые традиции казахского народа. Началось, э, началось насилие, голод, люди стали умирать целыми селениями. Не успели э, пережить первый голод и насаждение советской власти. Начались Голошекинские репрессии, зачистка всех домов аула от при, припасов и нажитого, несогласных без суда и следствия, как шпионов, кулаков и баев, э, расстреливали. расстреливали. 1932-33 э, годах казахи рода Адай, Акпан вынуждены были бежать от геноцида. Э, Хаджалинский район Каракалпаки. Каракалпаки в том время, в то время э, входила в состав казахской Туркен, э, Туркенс, Туркестанской, э, Туркестанской ССР. Так Джумагали оказался и с выживши, выжившими родственниками в ауле Акпан, названном по их роду. Миллионы людей также, также даже животных умерли от советского голода. В это, э, вот, вот о чем говорится в казахской биографии Герой Советского Союза. Şuny okaýyn häzirlikçe soň ýene yzyny dowam ederis. Indi menem azjyk goşaýyn şuňa bir nemeler, şol okan bilgilerim bar, düşünjäm bar. Dogry ýazýar ýaňky ýerde, dokumentlerde şeýle geçýär da, ine genosidden gaçmaly bolýar diýýär, ine şol ine ýaňy aýdyp geçdik, garşylyk görkezen we ýa garşylyk görkezmedik bardyr. Garşylyk görkezenleriň obasy bilen gyrýarlar. Boýun bolanlar galýar. Indi şol garşylyk görkezmedikler bardyr. Bulara-da hiç hili aman berilmedik-de. Golod başlady diýýär ýa açlyk. Şony ekin, ýani bugdaý, arpa näme ekilen bolsa şo wagtlar önüm hökmünde şo tohumlaryna çenli obalaryndan, öýlerinden öýlerini ýakyp, öýlerine çenli ýakýar eken gara öýlerini. Onsoň şol tohumyna çenli alyp gaýdýar ekenler da, ýagny karatinli ekspedisiýalar bardyr. Alyp gaýdýar indi 3-4 aýyň dowamynda gowy açlyk başlaýar. Onsoň ýaňkylaryň ýaşuly men diýip bir öňüne düşüp duran obaň adamlary ýene şu orslaryň ýanyna barýar-da, biz aç ölerimiz ýaly bize e, zatlarymyzy gaýdyp beriň diýýär welin, ýok diýýär sizler neme diýýär. Rus imperiýasyna garşy çykjyň size hiç zat ýok diýýär. Soňundanam birnäçe wagt geçensoňam ýene şolaň öz tohumlaryny, öz önümini e, Russiýa size ine Rus paşa size kömek etdi ine ekeniňiz üçin, ekmegiňiz üçin diýip, e, ýene şo öz tohumlaryny yzyna gaýtaryp berýärler. Ýerleri elinden alnypdyr ýerleri. Elinden alynýar-da soň arenda, arenda şo günler girizýärler arenda. Ine bizerdem az arenda beren ýaly-da öz topragyň özüni arenda berýärler alyp. Hawa şoň topraklary elden alýarlar-da, indi şo döwürler eýýäm dogsanynjy ýyllardan başlap, 1890-njy ýyllardan başlap pagta önümçilige başladypdyrlar zorluk bilen. Başda azrak öwredýärler, halk ekip öwrenýärmi, Soň hasam köpeltýärler gektar sazyny. Ýerler ýerler elden alnan arenda berilýär. Ondan şeýdip ýene başga öz ýerinde kesek adam bolup galýar. Ýaňy başdan Iwan Ýapda doguldy diýär. Indi şo taýda asyl Iwan Ýap däldir. Mesele Hojailidir ýa Bek Bek Ýapdyr, ýagny taryhy bir ady bardyr şonuň ýabyň. Ýöne şo taryhy ýok etmek üçin orsuň öz atlaryny getiripdirler-de. Onsoň ine taryhyny ýok etmek üçin bir görnüşini ýene şu wagt ulanýarlar. Mesele men ýurtda ýaşap duranyň soň meň oglum gyzym bolsa önümçilik önse da bizden Men şoňa öz adymy familiýa hökmünde berip bilýän. Ine şol jahyla e, berilýän duzakdyr şu jahyla berilýän duzak. Sebäbi sen ine ata-baba bir tiräň gelýän bolsa ine biziňki goýunjy tire, goýunjy tire. Aslynda bolmalysy men goýunjydan hem gadyr da gadyr gelýär. Merdan gadyr bolmaly aslynda, türki nemesinde bolmaly. Hmm. Nemem, soýumyň nemesi da, bu tirämiň nemesi, ady. Ýöne men näme üçin atamyň adyny alýan? Sebäbi menden soňkam meň adymy alýar. Ondan soňkam onuň atasyny alýar. Şeýdip taryh ýitip gidip otyr, ýitip gidip otyr. Bir bir, bir duzakdyr jahil halk üçin. Dogry, dogry. Dogry. Soňam ine şu familiýalaryň yzynda ene wa, we ana şulam ýagny gereksiz bizlere şu şu zatlar. Bu familiýalarymyzam soýad edip değiştirmeli. Şu ýaňky aýdan zadyňyz dogry ine şu. Bizleriň soýumyzy ýok etmek üçin, ýadymyzdan çykartmak üçin. Hawa, indi şonuň ýene-de bir başga bir nemesi bar. Ine şu wagt döwlet edarasy diýip hasaplanýan Türkmenistanyň içindäki edaralara işe girmekçi bolsaň, Aşgabada seň dokumentleriň gitmeli. Ene-ataň kim, üç arkaň kim, nirde işleýäň, nirde ýaşaýaň, hemme informasiýa bermeli. Onsoň men şöyle pikir edýärdim-de, men ýöletene işe girjek bolupdym. Aşgabadyň meň bilen ne işi barka, meň üç arkam bilen meň dokumentim. Men bilen işleşjek bölüm müdür diýilýärmi? Bärde Aşgabatdaky meň bilen ne işi bar diýip. Görüp otursam olar şol arhiw barlaýar ekeni. Meniň ata-babamdan, meň babamdan şol imperiýa garşylyk görkezen barmy? Ýa aýdyň çykanmy? Ýa meň eje tarabymdan çykan barmy? Ýagny men şolara mankurt hökmünde, gul hökmünde ýararly adammy? Ýagny ýararly ýaşaýjymy? Şony barlap, ondan soň rugsat berilýär ekeni. Sebäbi bular ýagny milliligiň patlamasyndan gorkýarlar. Üýşüp-üýşüp bir wagt patlar diýip şondan gorkup. Şonuň üçin Aşgabada. Şu aýdanyňyz ýadyňyzda dursun, en gepleşigiň soňunda şu hakynda hem bir aýdylmaly bir nämeler barda. Şu taýda menem bir zat goşsam bolarmy? Ha, goşuň, goşuň. Serediň şu Merdan aga hazir gowy bir zat ýatlatdy-da, ýedi arka diýip. Şu ýedi arkany 2014-nji ýylda Çärjewdäki dünýä bazary ýykyldy. Ine şonda hem şo taýda 10 müňden köp söwdagärler bardy. Soň ýaňky söwdagärlere 10 müň söwdagärlere ýer ýok. Täze salnan bazarda hem çölüň içindäkide. Soň şo bazardan magazin bolsun ýa pyrlawka diýdiler-de şoňa söwda satyga ýer almak üçin garaz ýedi arka soraldy. Bir seredip görüň. Bärde näme gelip oturan şo ýedi arkanyň neme ýedi arkada kim bar bolsa şu rejime hyzmat edip gelen Orus imperiýasyna şolaryň çagalary magazinli bazarly bolmaly diýen düşünje bu aslynda. Şu ideýa nime bilen edilen işler eken. Biz şo wagtlar ýedi arka bazara nämeye gerek dedik. Emma şony 4 günmi 5 gün algow-algow boldy-da şu täze bazardan ýer paýlanyşyk bolan wagty. Adamlar börden böre dokument toplap, ondan muňa kagyz toplap, bir topar harajatlar edip, şo ýedi arka diýen ýerde bir neme bardy, Umide hanym siz bilesiz, Družba parkdan geçen ýerde bir most bardy, Kirow kolhoza gidedir on ýerde. Şonuň gapdalynda bir iki etaž bir kontor bardy. Şunuň ady ýadyma düşeýokda hazir. Şo kontora çagyrylyp, Bazarçylar şo ýerde ýedi arkasyny o agtartyrmaly u bu diýip şo ýerde hem 17 17 million könede manatda pul töledip zat edip bir topar harajat etdirdiler şo soň gereksiz boldy ýaňky ýedi arkasynda serediň oýun edişlerine kim şo neme rejime hyzmat eden bolsa şolaryň çagasyna ýer berilmek maksady eken aslynda. Şuny goşaýyn dedim-de, ýani Rus imperiýa ýene şuň ýaly edip bizi ulanypdyr-da. Hazir indi dom prawleniýalarda üç arka nämeye gerek üç arka menem muňa düşünem ýok. Geçen bizlerden soradylar şu üç arkaňyz dep. Şuny hem aýdyndan tamam. Indi yzyny okaýyn. И вот о чем молчат, молчат хваленные в Википедии российской э, «Ура!» патриотические сайты. Детство Джумагали провел в Каракалпаке, э, а в, а в 1939 э, года остатки выжившей, пардон, выжившей семье переехали, приехали в Дашаузской области Туркменистана. Здесь необходимо напомнить, что после геноцида казахов Сталин 1946 года передал Каракалпакию в состав Узбекистана. Так Джумагали Калдыркараев оказался в числе героев Советского Союза от Туркменистана. Посмертно оказался, ведь именно в этот день 26 января 1944 года в бою у города Мазыр он был убит. Джумагали было всего лишь 21 год, 21 год. Посмотрите в его глаза. Он даже пожить, он, он даже пожить не, ведь не успел. Не создал семью, не родил детей, не познал радость и отцовство. И все ради того, чтобы был, ради, ради того, чтобы трусливой, мерзкой московской карлики. Прятавшись в это время за его спиной, сохранили свою власть и продолжали убивать его казахский народ. Вот вам и вся хваленная история Совка в рамках всего лишь одной биографии. Всему забытого, убитого 80 лет назад, 80 лет назад молодого казаха. Защищать родину надо, но необходимо напомнить, что чья именно родину ты защищаешь. Родина оккупанта не является родиной для порабощенной оккупантным народом. Порабощенный. Basyp alnan diýýär-dä. Ha, порабощенный оккупантом народов. Geçiresler arasynda bir ýalňyşlar kystan okup oturanym üçin ýalňyşyp ýalňyşyp okadym. Ýok, neme diýýän. Indi bärde bir deňeşdirme bar, men mümkinçilik bolsa neme deýin, ýene öz düşünjämi aýdaýyn. Aha, aýdyň aýdyň. Ine biziň ýurtda şu wagt täze Türkmenistanyň gurulmagyny islemeýän nemeler bar-da. Hukuk goraýjy diýip diýip atlandyrylýan nemeler bardyr. Hemmesi migrasiýa, onsoň mentler bardyr, içeri işleri. Onsoň ýaňky oglanyň häs nemesinde otyrlar, häsiýetinde. Deňeşdiräýmeli-de, olam meniň watanym diýip gidip, watanymy gorýan diýip uruşýar, orsuň nemesi üçin, rus imperiýasy üçin-de. Şularam şu wagt, ýagny rusa hyzmat edýärler. we öz öz ildeşlerini, ýurtdaşlaryny, ýagny basyş edýärler, her türli oýun edýärler. Watanyny Türkmenistany, ýagny türkmen topraklaryny öz watany hökmünde görenoklar. Ýagny Russiýany, ýagny Rus imperiýasyny bir nähili diýen, şoňa borçly hökmünde şo bolmasa ýaşap bilmejegini, ýagny olar bize tualet getirdi diýýär. Siz dewam ediňiz gelin. Hawa. Onsoň o taýda hiç hili getirilen zat ýok biziň aslynda oturymly şäherlerimiz Orta Aziýada kän bolanda. Onsoň ýagny oturymly şäher hem bolanda ýagny kultura ýagny medeniýet şo taýda görkezilýär. Kanalizasiýada bolan şo taýda gerek bolsa daş ýollar hem bolan köpçüligiň ýuwunyp ýene edilýän banýa diýip ulanylýan şu wagtky medeniýetiň getiren nähili diýip aýdaýyn bir halk toplum üçin halk üçin bir peýdaly ýerler bolýar-da şolaryň hemmesi hem bolan aslynda ol indi ýöne ors bolmasa bolýar diýip ors bolmasa bolanok diýip hyzmat edip ýören şo şo düşünjedäki şo beýni ýapysyndaky ýaşaýjylar biziň ýurtda-da kän-da. Aslynda bu bu nädogry düşünje. Nädogry düşünje. Taryhyň bilen ýüzleşseň, ine şu wagt 12-nji ýanwarda Gökdepe pajygasy diýip geçýär-de, şony ýatlamana mümkinçilik berýän däldirler. Sen onsoň taryhyňy bilmäňsoň, şu wagtky wagtyňam bilmäňsoň, orsa garşy urşupdyr diýýär. Ine biz indi şu wagt aýratyn döwlet diýip, şonuň ýaly düşünjeler bar-da, aslynda biz şu adam Orsýetiň, ýagny Orsýet däl-de, Russiýanyň nemesinde-de, sömürgesinde. Bu ýagny hukuk goraýjylaryň e, hyzmat edýän bu, bu düşünjesi gaty ýalňyşdyr. Öz topraklaryňa bir näme hyýanat etmek, dönüklik etmekdir. Başga bir ýurduň e, bir e, ideologiýasy üçin e, hyzmat etmek. Ýani şu taýda ýaňky sawok diýär, sawok. Ýylyň ýylyna işläp dur, ýagny rus propagandasy, ýagny sawok bolanda sowetskiýa propaganda diýilýär, ýöne ol aslynda imperskiýa propaganda. Şol ýyllar boýy gündelik beýnileri ýuwup, beýnileri ýuwup girýän bir gereksiz informasiýasyny aýryp, özlerine gerek bolýan informasiýany halkyň toplumyň beýnisine salyp dur da, ýaňky sawok diýilýän bir propaganda nimesi. Ine şonuň netijesi. Onsoň bilimem aýrylansoň biziň ýurtdan bilimem süpläp aýransoňlar hiç hili bilgi ýok. Bir bir ýerde arak içse ýa kalýan çekse, ine şonuň ýaly zatlary paýlaşyp ýören bir ýaşaýjylar dörýär-de. Türkmenistan bir döwlet diýip arkasynda ýaşyl baýdagy tutup aslynda ol ýalňyş. Hawa, menem bir zat goşaýyn-da, Umyda hanym siz orsçany çala okaýan zat diýdiňiz-de, aslynda bu gowy orsuň basgysynyň täsirinden çykyp otanymyzyň alamatydyr bular. Begenýän şu goýuň bize orsçasy gerek emes meselem. Ýok arasynda ýalňyşyp ýalňyşyp okadym şuňa aýtdym. Ýok Bu oňa boş beriň. Bu neme? Bize hem mene meselem çaga wagtymyz şuny ýaly diýdiler-de. Orus bizi gor eğer zat diýip. Soň meselem orus dilini bilseň hemme ýerde işe girip bilýäň, aileň güçli bolady, zat bat diýip serediň. Diňe orslaşdyryp bize şoň ýaly düşünjeler goýupdyrlar-da. Meselem özümiň atamy alsam neme dedi? Orsuň demiri kalýonlydyr, orsuň demiri güçlüdir. Ho, oglum orsçany bilseň dünýede ýürüdi, zat bat diýip. E daşary ýurda çykdyk. Neme? Bir sapar neme boldy-da? Bir kül külüş zat satyp oturan ekende nabor. Soň menem bolsa soradym mundan. Bu nerniňki dedim. Soň 2-3 helisi bar ekende, ýaponskiý bar eken, bu China u bu dedi-de. Soň menem Russian ýokmy desem, Russian nime dedi. Boş ver oň ýaly zatlar dedi. Ular dedi kaçestwasy ýok zat u dedi. Russian tanalmy diýem dedi. Iň güçli kaçestwalaryň birisi ýaponskiý zat diýip şonda şoň ýaly gürrüň etdi. Soň şu taýda deňeşdiremende Diýmek, bärde maňa atam ýalan gepledimi? Ýok, atam maňa ýalan geplemedi. Emma atam bilmeý eken. Şonuň üçin bizlere şuň ýaly ýalňyş düşünjeleri oturtyp gelipdirler-de. Şony aýdaýyn dedim häzir. Soňam ýaňy Merdan aga şuny banýa zat diýdi-de. Men şu şu meselede ildeşlerimiz bilen köp orta alyp masa nime aýdyşyp zat etdim-de. Esasan hem şu ýaňky aýdyşyňyz ýaly orus bize ony getirdi, tualet getirdi, medeniýet getirdi diýen bir topar ýani gahar etmesler mankurt ildeşlerimiz köp. Şolar soň sorak berýän-de şolara. Orus döwri nämäň bardy diýen. E, işim bardy, hemme zadym bardy diýdi. Soň soraýan-da, Seret, hemme zadyň bar bolsa şu taýda men telewizoryň bardymy öýüňde dedim. Soň, e, ýokdy diýdi. Holodelnigiň bardymy desem, e, u soňra neme, 94-lerdemi holodelnik aldyk dedi. Indi şöne dikkat ediň. Soň kondisioneriň bardymy desem, ýok, kondisioner diýdi, oçura durup zordan ony hem e, ketde işgerler alatdy diýdi. E, tamam. Soň öýüňde telefonyň bardymy damaşyny diýen. Ýok, telefonam ýok diýdi. Kimlerde bardy telefon? Soň neme diýdi, telefonam bu birmen. Telefonam mekdep direktormy, e, soň kim birgetmi, ýene şonuň ýaly Uly obanyň içinde bir on sany telefon bardymy ýokdumy da meselem özümiziň obadan alsam. Soň şo adamlara aýdýan-da, e, hany sende onda orus döwri gowutdy diýen dedim. Soň aljyraşyp duradylar. E şonda hem ýagşy diýdi Özleri düşünmedi, nämeni propaganda edip ýürüpdiler ýaşlarymyza orus döwri gowutdy diýip, aslynda hiç zat hem gowy däl. E, diňe beýni ýuwlan, Ýaşy uly hiç zatdan görmedik, hiç zady görmedik adamlar şonaka biziň aňymyzy ýuwady-da. Gaty kän böyle bizlerde ýalňyş düşünje oturtylyp neme edip ýörýän bizlere duşmanymyzy goraýan şekilde tanadyp ýörýän. Elbetde buňa hyzmat edip ýörýänler hem bar-da. Ýaňky şu şu taýda neme ýadymdan çykan şu bazarda ýedi arkaly adamlara magazin berildi diýip. Soň şo bazarda entegem söwda edip ýörýänler bardy. Şolara köpüsine garasaň aýallar oturan, şolaryň aýallary neme ärleri-de adamsy komitetçik, milse. At gaýynatalary hem milse bolup işleýän şoň ýaly adamlar gaty kändir syn etseňiz şol zatlara-da. Şony goşaýyn diýdim şu ýerde şu taýyna häzirlikçe. Menem şu ýerde bir zat belläp geçin şu ýaňy ýedi arka dediler ýene bir şu bizeniň azene mehemelerimiz bar polislarymyz bar şulara. Bizeniň adamlarymyz halkymyz köp zatlary oýun görýärler. Ine, ynha şu edilýän işlerimiz, Milli halas ediş komitetimiz bar, Gurujy mejlis diýe. Ine, düýn, düýn bir iki-üç günlükde Halmyrat aga bilen Sapar aga ýurtumyzyň milli hazynasyny, maliýe guramasy hakynda gürrüň berip geçdi. Bu zatlar oýun däl, ciddi işler. Watandaşlara ýüzlenýär. Çünki halk tarapyndan edilýär. Indi halkyň gözi açylyp başlady. Bir asyrdan köpräk boldy. Bir asyrdan köpräk boldy bu oýunlar halkyň üstünden genosid edilip, oýunlar oýnalyp gelip oturan. Oýunlary öz öz türkmenlerimiziň elleri bilen edilip gelip oturan ýaman gynandyryjy. Indi Hawa bu Aýdyň, aýdyň, aýdyň. Aýdyň. Ýok, siz. Indi bular ýaňky ýaňam belläp geçdik-de bulary. Başga bir raşizm imperiýasynyň hyzmatynda öz topraklaryna, öz ene ýurduna diýen bir hyýanat edibilýän bolsa, bu awtomat şekilde dönük bolýar-da. Sapar aga belläp geçendir, dönükler diýýär. Hiç wagtam halanmandyr. Ýagny Çingiz han döwründe-de Çingiz han dönükleri ulanypdyr. Şo adam işi bitensoň kellesini alyp goýberipdir. Onsoň biziň ýurduň içindäki dönüklerem olar wagtlaýynçadyr. Ýagny bir gezek ulanylanlyk zat, zat hökmünde görülýär-de. Gerek wagty ulanylýar, bigerek wagty aýrylýar. Ýaşamdan soň berilýär. Onsoň öz, ýagny täze Türkmenistanyň gurulmagyna badak berjek bolýan, aýaga çolaşjak bolýan, ýagny çolaşýanmykam diýip ýörenler bar da, düşünjeler şeýle bolup. Wagtynda geçmeli, halkyň tarabyna geçmeli. Ýurda eýe çykmaly. Ýurt biziňki. Men Guşgudaky Alýoşa buýsanyp ýaşamagy islämok. O taýdaky hajyň, hajyň arşagynda surata düşmegi islämok men. Men öz topragym. Men bir çäge, bir depä çykjak, bir çägäniň üstünde, öz çägämiň üstünde oturjak, şo taýda surata düşjek. Maňa oň Alýoşasam gerek däl bolsun, demir ýolam gerek däl, hajam gerek däl. Şonuň ýaly, ýagny dönükler gaty ýalňyş hereket edýärler. Dogry mka diýip düşünýärler weli, ýöne azajyk hakykatyň ýüzüne seretsinler, taryh okasynlar, gelejegine-de seretsinler. Gelejegi nähili bolmaly, olaryňam nebereleri dowam şo topraklarda ýaşamaly. Netije çykarsynlar, wagtynda halkyň tarabyna geçsinler. MHM-ler, polislar köp azap berip gelýärler halka. Hazyraçam dewam edip şu taryhda hem köp azap berdiler, hazyram köp azap berip gelýärler. Bermäge-de dowam edip gelýärler. Ony hem ine şu Eýran türkmenlerimiz ine Ady kimdi Kurban aga şu türmede bolup geçen zatlary aýdyp berdi, aýdyp gürrüň edip berdi hemme zady türkmen türmeniň içinde bolanlaryny. Berýän nähili azap berýändiklerini gürrüň edip berdiler. Bu ýagny bu hökümet näçe üstüni ýapmak istese-de halkyň artyk gözi açyldy. Näçe ýapsa hem indi ýene gel oturan habarlardan, gel oturan wideo suratlardan halkyň gözi açylyp näme bolýanyny görüp başladylar indi. Köp jenaýatlaryň üsti açyldy, açylybam gelýär. Halka edýän bu zulumlarynyň zulumlary üçin halkyň öňünde hesap berme wagty geldi. Berjekler hesapyny. Hawa hökman. Hesap Arslan berjek. ildeşimizem bir zatlar goşar. Hawa goşjak men size garaşyp oturantym. Men şeýle diýjekde bulara. Indi artyk mundan soň ýalakalaryň, jahil adamlaryň döwri geçdi. Öň jahil bolsalaram elinde azgynena puly bar bolsa. puluny alyp, iş berip, wezipe beren bolsalar, pagon dakan bolsalar, orus pagon kipdine. O adamlaryň döwri geçdi, indi diňe samimiýet, bilgili, watansöýer, ýagny eli içine ýumuladan adamlaryň, zenanlaryň, ýigitleriň döwri geldi-de. Artyk o ýallakylaryň zamany geçdi. Şuny aýdyn dedim. Halk sizden gorkmaýar, şuny hem belläp geçin. Halk indi sizden gorkmaýar. Gorkamyz ýok sizden. Ýok, owa, halk gorkmady tabi-de. Geçen sapar neme Telegram habarda çykdy, iki sanysy mehemeşnik bolup ýörenler serediň, boluşlaryna olaryň mehemeşnik ogşumy. Şu adamlar bir tipine garanyňdan belli bolup duran nähili adamdyklaryny. Bärde kän Hawa. Goşmak isleýäniňiz zadyňyz ýok bolsa, şu ýerde gutaraly gepleşigimizi. Köp sag boluň geleniňiz üçin. Hawa. Bir sany ine gahrymanymyz şu hakynda ine şu subutlar, taryhy subut hakynda gepleşik etdik. Hawa ildeşler oturyp oýlanyp pikirlenip görüň orus bizi hiç haçanam goran ýok bu ýalan propagandalaryna ynanmaňlar daş töweregiňize syn edip bir görüňler sizler oýanmazlyk üçin interneti ýapyp durlar halk aýaga kalsa bilýä näme etjagini bulary şonuň üçin hem interneti ýapadylar. Şuny hem belläp geçeýin, şu taryh şu kanalda Glazam istoriýa diýen kanal taryhçy, gazak taryhçy Aýbek ady gowy gowy nämeler bar taryhyň yzlary. Şu raşizmiň genosidlary hakynda köp zatlar ýazylan şurada. Şurada girip okap bileňiz. Men şuny hem aýdyp geçeýin-de ildeşler neme bar Kazagystanda oýnalan bir kino bar. Kazakskiý Golodomor diýip. Şo kinony görüň, şo taýda belli bolar, orus sizi goradymy, ulandymy, başga zat etdimi? Şuny aýdayyn. Şu gepleşigiň aşagyna linkini goýarys. Şoldan girip görüp bilerler, görmeýänler. Bizler muny birnäçe gezek paýlaşdyk. Görüp bilmeýänler bolsa görer şurada. Bolýa onda sag boluňlar. Geleniňiz üçin. Sag boluň çagyranyňyz üçin. Sag boluň size. Sag boluň çagyranyňyz üçin. Sag boluň ildeşler.